Yanğıç energetika serişlerine baý Türkmenistanyň ikinji iň iri gaz käni bolan Galkynyş ýatagynaky gazy kükürtden arasalamak boýunça DSK-nyň işgär sany günü-günden azalýar. Hususan da toplumyň arasalamadyk kükürt bölüminiň ençeme işgärleri DSK-da adam saglygyna howp hawandyrýan iş şertleriniň arasyna saglyk aladalaryna salaglanyp öz islegleri boýunça işlerini terk edýänliklaryny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy soňky wagtlarda kükürt bölüminiň işgärleriniň arasyna ýürek keseli, öýkün keseli ýa-da aşgazyň keseli bilen keselläp hassahana yerleşdirilýän işgärleriň sanynyň köpelýänligini habar berýär. Keselleýän işdeşlerimiziň sany gün-günden köpelýär. İşgär sanymyz azalýar. Köp sanly işgärler arasalynmadyk kükürdiň adam saglygyna uly ýan ýetirýänligini bilip öz arzalary boýunça işden gidýär. Bu bizi oňaýsyz ýagdaýa salýar. Diýip DSK-nyň bir hünärmen anonim şertlerinde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz DSK-nyň saglyk howpsuzlygy bilen bagly iş şertlerini içgin öwrenmek üçin bir näçe işgär bilen gurrundaş boldy. Olar iş howpsuzlygy kadrlarynyň talaplaryna laýyklykda özleriniň ýürüýte iş eşikleri bilen töleksiz üpjün edilmegini hemde aýlyklarynyň göterilmegini talap edýärler. Galkynyş gaz käni Mara welaýatynyň ýolutyn etrawyna ýerleşýär. DSK-da soňky aýlarda keselçilikden ejir çeken işçileriň käbirleri paýtagat Aşgabatyň hassahanalarına baryp bejergi almagy makul hasaplaýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan senagat işçiler Aşgabatyň bir hassahanasyna lukmanlaryň soňky wagtlarda Galkynyş gaz käniň kükürt bölüminiň işgärleriniň arasyna öz keselhanalaryna baryp saglyk bejerisini alýan syrkawlaryň sanynyň ýokurlanýanyny tasdiklaýanlyklaryny aýdýarlar. Bir çalşykda işleýän işdeşim Aşgabatdaky bir ýürek damar keselleri boýunça hassahana gidip saglyk bejergisini kabul etdi. Biz hem onuň ýagdaýlaryny soramak üçin ýerinden bardyk. Lukmanlar soňky aýlarda Marynyň ýolutyn etrawynyň Galkynyş gaz zawodyny ýarawsuzlaşyp keselhana gelýän hassalaryň känligini aýdýarlar. Diýip bir işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Galkynyş gaz känini özleşdirmegiň birinji tapgyrynyň çäklerini ozalky ýyllarda toplumyň düzümine 3 tany kükürtden arasalaýjy DSK gurulyp işe girdildi. Gazy kükürtden arasalaýan birinji baş DSK-da arasalaýjy toplumlaryň biri Birleşen Arap Emirlikläriniň Petrofac kompaniýasy tarapyndan beýlekisi Günorta Koreýanyň Hyundai kompaniýasy tarapyndan guruldy. Gazy kükürtden arasalaýan ikinji baş DSK-nyň arasalaýjy toplumlary Hytaýyň CNPC kompaniýasy tarapyndan guruldy. Yer astyndan çykarylýan gazy kükürtden arasalaýan bu karhanalar Türkmengaz döwlet konserniniň Margaz çykaryş müdürliginiň düzümine girdildi. Türkmen medeniýetyne görä bir näçe ýyl mundan öňce Galkynyş gaz käni 1600 töwerew adamy iş bilen üpjün edýärdi. Ýöne soňky ýyllaryň dowamyna bu iri gaz ýatagyny özleşdirmek işleriniň ikinji tapgyryna badalga berildi. Türkmenistanyň öňe sürýän iri transmilli taslamalarynyň biri bolan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň Galkynyş gaz käninden göz başalmagyna garaşlýar. Şeýle-de iri gaz käniniň Hytaý bilen Türkmenistan arada çekiljek 4-nji gaz geçirji şahasynyň esasy serişde binýadyna öwrülmegine garaşlýar. Galbertede Türkmen hökümeti Galkynyş känini özleşdirmegiň ikinji tapgyryny durmuşa geçirmek babatda Hytaýyň CNPC kompaniýasy bilen şertnama baglaşypdy. Gaz känini özleşdirmegiň ikinji tapgyrynyň 2022-nji ýylyň dowamyna tamamlanmagyna garaşlýar. Bu aralykda ýurdun energetika ulgamyna kötüşler barada habarlar çap edýän döwlet medeniýeti gaz känine kükürtden arasalaýjy DSK-larda zähmet çeken işçileriň iş şertleri we saglyk aladalary barada habar bermeýär. Biz ilki başda işe girenmizde ýürüýte eşikler bilen üpjün edildik. Olar gysga wagtyň içinde ýyrtylýar. Şonuň üçin öz aýlygyndan pul töläp ýürüýte eşik satyn almaly bolýar. Diňe ýürüýte iş eşigini näl, hem agyz borun örtüklerini hem öz hasabymyza satyn alýarlar. Diýip ýene bir senagat işçi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti Galkynyş gaz käniniň trillionlarca kub metre barabar gaz gorlaryny ýurdun iň esasy baýlyklarynyň hataryna muhabatlandyrýar. Döwlet medeniýetyne görä Galkynyş gaz käni golaýnak ýataklar bilen bilelikde 27 trillion kub metr töwerew gaz gorlaryny ödüne jemleýär. Bir adalyp barşymyza basym işgär galmaz. Biziň aýlyklarymyzy ýokurlandyrmaly. Ýürüýte egin eşik bermeli. Agyz borun örtüklerini edara üpjün etmeli. Çekilýän ziýan üçin aýlyklarymyzyň üstüne pul goşmaly.
diýip deshanyň iş şertlerini getiren saglyk aladalaryndan şikayet edýän yerli hünärmenler Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdylar. Galkynyş gaz känine gazy kukurtdan rastlayan deshalaryň hataryna Türkmen medeniýetyne görä ýylda 800 000 tonna kukurduk külköleýän we gaplaýan gurnamalar bar. Türkmen medeniýeti yerli kärhanalarda öndürilýän kukurdyň daşary ýurtlara eksport edilýändigini habar berýär. Türkmenistanyň döwlet haryçy mal birjasynyň 25 oktýabrda geçiren sowda gelişiklerini yerli telekeçi bahasy 1,1 milyon manada deň bolan külkölenen tehnik kukurdun 520 tonnasyny satyn alypdyr. Tom saýlaryna Türkmenistanyň döwlet birjasy külkölenen kukurdun tonnasyny $230 satdy. Bir gelişikde Kazakistanly bir telekeçi 4,16 milyon dollara 20 000 tonna kukurt satyn aldy. Bu arada Türkmen medeniýeti Türkmenistanyň senagat deshalarynyň daşky gurşawy ýetirýän ziýanlary barada habar bermeýär.